Sesini dinläp tana bilermiň perzendiň. Toya çağırsaň gapyňda saýran ogluň men. Aýdym edip her seteriň her bendiň 40 çilleden gorap aýan ogluň men. Geldi geçerleriň salgymyna aldanyp gıybat keşleň penjesinde dağlanıp, kän geldim beýlede, yüzüm dağlanıp, yüzüni epgep, yalın yalan ogluň men. Ediz Türkmen, sen husnuňa aýy güni ogşadyp, jemalyňa bar talantym bagş edip, gözden akan ýaşlarymdan nagş edip, keşte çekip, gaýmagaýan ogluň men. Satira diýip dünýä gelen ogul men. Satiradan birazajyk bilen ogul men. Eşşek diýenim üçün şarpakdan medal ýen ogul men. Sany az, ýurdy giň, ýüregi ullakan ýürekli 1998-de gündogor hasabyndan barsa meňdeş bars ýürekli türkmen sen. Hiç zatdan gorkmayan, hiç zatdan gıpınç etmeyen, garaşsyzlygyň, bitaraplygyň, ajy hakykatyň, adalatly demokratiýaň güllemesi üçin, türkmen üçin, yanmak üçin, garabaşyny etegine salan ogluň men. Seniň Nureşgaň men. Assalamu aleykum eldeşlerim. Bu setirlere ýem köpümize tanıştyryn. Ýöne hene bilmeýänlere mardyr diýip pikir edýän. Men bu goşky näme üçin okanyn bilýärmi? Bu meşhur satirik Nur Muhammed Nazarow, Nureşga lakamy bilen tanalan beýik şahsyň ýüreginden çykan sözler bu. Türkmeni beýgeltmek üçin, oýarmak üçin janyny ýakan adam şu goşky setirlerinde aýdan sözleri şolmanyny aňladýar. Ruhy şat bolsun, ýatan ýer ýat bolsun. Ýani onuň ýaşan döwründe türkmen halky şeýle uklap börsüne diýen sözlerinden many çykaryp bilmän, ýani guly oturup beripdirler. Ondan satira ustady diýip bilipdirler. Ýeken çaňa çykmaz diýil şeýle ony gollan adam bolmandyň. Şoň üçin hem aramyzdan aňsatçy mekirlik ýoly bilen adamyň janyny aldylar. Ol innendiler orta çykýar. Ýogsa hene de ýaşamaly adam dol. Bolýan beýdüzgünçilikleriň, adalatsyzlygyň, ýolsuzlygyň parkyna bar bilen adam. Şulary dile getirbilen adam. Şeýle mert adam. Häzir biziň uly ýaşly adamlarymyzyň dilinde saýyz döwri gowdy, bolçulukdy, iş bardy. Daşary ýurtda aýraçylyk çekmek ýokdy diýendirler. Sebäbi bu garyp halkda bilim ýok. Ýöne garny doýupdyr, jaý edinipdir, maşyn minipdir. Olan belli bir gatlagy şeýle. Köp maşgala ýene garyplykda gün görýärdi. Indi aýdaly baý emekende peýdasy näkelle boş boldy. Bileni bitene pul ýygmakdyr. Oňdan jaý saljakdyr, marka maşyn minjekdir. Oglydan okul etjek, ýaşy ýetse de özü ýaly baý bir maşgaladan gelin aljak. Gyzynam şon ýaly baý maşgala satjak. Ýöne ýol üçin, watan üçin, halk üçin birje peýdasy bolmaz. Olar etjek bolsa ruhsat bermez ýöne bu diktator rejim. Indi men diýjek bolan zadym bu diktatorlyk rejimiň insanlyga, halka berýän ziýanyny hemmeler gowulýar.
Ýöne saýyldy gowudy diýen adamlara şunu ýatladasym medýän. Bu rejim sizin öwýän saýylyňyzdan gardy. Biz garaşsyz bolduk diýip çiýşen bolup ýörsiňiz, öz göwüňizi arlap, käbirleriňiz. Asmanymyz arassa, uruş gykylak ýok. Owganistan ýaly bilen ýurdumyz diýip, iň bir begaýrat adamyň aýdýan sözleri şu. Eger uruş bolan ýagdaýynda siz bu watany goramaga gelmejekmisiňiz? Ýa-da asuda asmanymyz ýygyna gelsin diýip Allaha ýalbarjakmysyňyz? Allah bilen iş bitýän bolsa 150 ýylyň dowamyna görerdi bu Türkmeniň halany. Ýa-da bugun görerdi Israil Palestinaň üstüne bomba ýagdyryp otyrýan garyp halk. Çağalar ölýär. Göktepe'de wepat olan atalarymyz oda çokunmazdy. Musulmandy şolaram. Size soraw, kim tarapyndan ýok edildi şolar? Ýa-da Allah kömek berdimi? Beýle ertekeler bilen güýmenip ýolda getiren derejemede seredin. Türkmen diýen bir millet özündäki güýjüň çäksizligini bilen okeny. Şoň üçin bir güýje hyzmat etmeli diýip düşünýär. Aýbolýar men ken gürläp oturmaýyn ildeşlerim. Ýöne men pikirim kenir, ken ýalňyşam bolar, dogry hem bolup bilerin. Häzirlikçe şular aýdyn. Ýöne gowsuz eşitmejem bilýän, her kimiň özi şahsy pikiridir men üçin barfy ýok. Näme diýseňiz, diýeräň it ýürer kerwen geçer. Indi men esasy mesele geçmekçi. Biziň keminemiz Merdan Muhammedow saklanyldy. Bu mert ýigit bütün Türkmen halky üçin başyny orta goýdy. Adyndan hem belli, Merdana ýigit ekeni. Indi hasam goýdy getirdim. 2 ýaşlymyz Saparak Lemow we Halmurat Süýünow hem de Mert Zenanymyz Oğulnur Çarywa hakykatlar bu millete ýetirip ýetişdiler. Iň adyndan Nurişkanyň gwany ýaşamadylar. Ve bugun bir näçe ýigitlerimiz, zenanlarymyz bu işi her türlü hukuky göze alarak dowam edýärler. Kemin üçin baş alyp baş bermäge taýýarlar. Bizinde bu aýdyn ışıgy söndürmäge niýetimiz ýok. Bu ışık indi täze Türkmenistan üçin müdämelik ýanjakdyr. Unutmaň, Türkmen indi yeterince garankylyk gördü. Indi ýagtylyga çykmak biziň hem hakymyz. Ya alars ya ölürüz. Ýöne siziň hem rahatyňyz gaçar. Şunu bilin. Kimine bir ziyan geläýse eger, her birimiziň demi ýeňseňizde bolar. Meni boş gaýbat atýar diýip bilersiňiz. Ýöne bu hyjydyň emenneden her kimiň ýüregini alawlaýar. Men ýekedäl ýüzlerçe, belki miňlerçe mertler sizi öldürýärler. Her bir ädimiňiz bize aýan. Bize başka ýol kalmady. Şu ýol uğrunda ölsem de armanym ýok. Iň azyndan watanym üçin, halkym üçin, atalardan galan miras toprağım üçin, azacygam bolsa goşandym bolsun.